Sankt-Peterburgyň derňew edaralary Türkmenistanyň 3 raýatynyň öz watandaşyny oğurlamagyna degişli işi derňi ýerler bu arada 6-njy sentýabrda Orsiýetiň Sankt-Peterburg boýunça derňew komiteti habar berdi. Derňewçileriň Orsiýetiň Federal Derňew komitetiniň Sankt-Peterburg we Leningrad regionlary boýunça edaratynyň işärleri bilen bilelikde geçirilen gözlegi işleriniň netijesinde daşary ýurdun 3 raýaty tutsak edildi diýilip resmi maglumatda edilýär. Adamy oğurlamakda guman edilip saklanan 3 adamyň Türkmenistanyň raýatlary dygyny Sankt-Peterburgyň Derňew komitetinde Azatlyk radiosuna tasdikladylar. Emma olaryň haçan tutsak edilendigini we beýleki jekmejekleri bermediler. Derňew komitetiniň Sankt-Peterburg boýunça ýol başçysynyň habar terişdeleri bilen gatnaşyklara jogapkar ornbatary Sergey Kapitonow saklanan adamlaryň öz watandaşyny oğurlamagynyň sebäbiniň newsçiňlik bilen bagly bolandygyny aýtdy. Derňewiň anyklamagyna görä adamy oğurlamakda guman edilýänler 2018-nji ýylyň 11-nji aprelinde gündüz Ulitsa Dybenka atly metro stansiýasynda 33 ýaşly watandaşy we onuň ýakynlary babatynda zorluk görkezmek haýwatyny atyp ony anyklanmady awtobusga minmäge mejbur edipdirler. Ýa-da ony Podvoyskowa köçesinde ýerleşýän jaýlaryň birine eltip 20 000 Amerikan dollaryny talap edip rehimsiz urupdyrlar. Resmi maglumata görä zulümkeşleriň ünsüni gowşatmagyndan peýdalanyp ejir çeken adam jaýyň aýnasyny çıkıp kaçmagy başarypdyr we jinaýatçylyk barada ardy bilen kanun goraýjy edaralaryna ýüz tutupdyr. Sankt-Peterburgyň Neva Сегодня neşri wakanyň käbir jekmejeklerini berýär. Maglumata görä gaçakçylar 20 000 Amerikan dollaryny talap etmek bilen öz pedasyny urup başlapdyr. Peda öz zulümkeşlerinden tätinlik bilen gutulmagy başardy. Emigrant 4-nji gatdaky jaýyň aýnasyndan böküp çykdy. Şirket aldy, emma polisiýa aşmagy başardy diýip Neva Сегодня habar berýär. Fontanka neşri çykgynsyz ýagdaýa düşen daşary ýurtlygynyň 4-nji gatyň aýnasyndan çykyp karnizden aşağı sallananlygyny habar berdi. Onuň haýyşyna bir gat aşagdaky jaýyň öý eýesi gulak asyp, ony içeri salypdyr. Halat ediş operasiýa dowam edýärkä guman edilýän göwnedegi adamlar awtologly gidipdirler. Ejir çeken adam olary tanamaýanlygyny aýtdy. Yaramaz öýüň eýesi jaýyny studentlere tapşyranlygyny habar berdi diýip Fontanka ýazýar. Sankt-Peterburgyň derňew organlary Orsiýetiň Jinaýat kodeksiniň adam ogurlygy baradaky 126-njy maddasynyň 2-nji böleginde göz öňünde tutulan jinaýatçylygyň alamatlary boýunça jinaýat işini gozapdyrlar. Bu Türkmenistanyň raýatlarynyň gatnaşmagynda soňky döwürde ýüze çykan jinaýatçylykly wakalaryň diňe biridir. 2018-nji ýylyň başyndan beri Türkmenistanyň raýatlarynyň ençime ýurtda şol sanda Orsiýetde, Belarusda we Türkiýede tutsak edilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň onlarçasy köpçülüge ma'lum boldy. Türkmenistanyň raýatlarynyň öz watandaşlarynyň jinaýatçylykly hereketleriniň pidaty bolmagy seýrekdäl. 3 hepde golay wagt mundan ozal Türkiýanyň media serişdeleri İstanbulda Türkmenistanly ýanany öldüren adamyň tutsak edilenligini habar berdiler. Mundan öň Türkiýanyň mediasy İstanbulda öz watandaşlaryny talamak bilen meşgullanýan, olaryň pullaryny we dokumentlerini elinden alýan ýaragly toparyň elet alynanlygyny habar berdiler. Türkmenistanyň media serişdeleri ýurdun raýatlarynyň başga döwletleriň territoriýasynda baş goşýan jinaýatçylyklary barada habar bermeýärler. Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalary bu meselede Azatlyk radiosuna resmi kommentariýa bermekden ençime gezek ýüze ördüler.